Magtymly Pragynyň 90 günniň 3 ýyllygy münasibetli Beýik Türkmen şahyrynyň dünýäde has giňden tanalmagy üçin galam hakly bäfleşik yglan etdik. Magtymly Prag barada taýýarlanan makalalaryň awtorlaryna 600 manat möçberine galam haky berilýär. Bu eveki bäfleşigimiz düýünden başgaça bolar. Üflendiň adam gatnaşyp Magtymly Prag barada taýýarlanan makalalaryny hödürläp bilerler. Şeýle hem gelip gowşan makalalar feljerlip, içinden iň gowlary faýlanyp alynlar we olar saýtymyza ýerleşdiriler. Soňra bolsa bu makalalar emel intellekti ulanmak bilen ingliz we türk dillerine videolar arkaly dünýä jemgyýetçiligine ýetirler. Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň bu taslamasynyň durmuşa geçirilmegine Aktan Hojalyk Jemgyýeti sponsorlyk edýär. Siz hem Magtymly Prag barada makalaňyzy taýýarlap, elektron salgymyzy uğratmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Şeýle hem bu barada has giňişliň maglumaty eýe bolmagy isleseňiz, Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz.